Bismillahirrahmanirrahim. عاشقان دائم لقای دوست می‌دارند دوست، در غم و راحت رضای دوست می‌دارند دوست. وعده دیدار چون در جنت آمد لاجرم، عاشقان جنت برای دوست می‌دارند دوست. محبوبumuz, Halıkımız, Malikimiz, hakiki dostumuz bolun, eyemiz bolun. Allah Tebareke ve Teala'nın yağşı adlarının gurrunu Müslüman doğulları. 8-nji ady El-Muhaymin Celle Celaluhu. Kur'an'da 2 yerde gelýär. Birisi Hudaý Teala'nın ady bolup gelýär. El-Mu'minul Muhayminul Azizul Cebbarul Mutekebbir. Birisi de Kur'an'ın sıfatı bolup gelýär. Muhayminen aleyhi. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه deyip Sure-i Maide'de geliyor. Muhaymin yani dünyada tamamen mahlukatının üstünden mudiriyet edip duran neydi? Onlara iyi bitki vermede, olan amallarını gözlemede, olan omurlarını, ajallarını, hemme zatlarına mudiriyet edip duran neydi? Bir muhaymin olacak bolsa 3 tane sıfat bolmaly ya şunu ulamalar. Şol elinin aşağı näkilerden habarlı bolmaly. Habar bolmasa mudiriyet edip bilmeye. Kudreti bolmaly şolar üýt götmäne. Hemişe de nezareker, murakip bolup durmaly, habardar bolup durmaly. Hudaý Taala şeýle da insanlar, jillar, ferişteler hemme mahlukatynyň içi daşyndan habarly. Tamamen ahwalatlarından, ýagdaýlaryndan alimun bizatis sudur diýip. Zehirlerde näme geçýär Hudaýyň habary bar. Hemmedadı da başarıya Hudaý Taala. İnnallâhe alâ kulli şeyin kadir. Üýt gödöýün diýip. Hemişe de murakip. Hazreti Musa peygamber Tur dağa çıkanına Hudaý Taala sen näjere bolýa erkilmeýän, ýatmaýan diýenne Hudaý Taala diýipdir feriştelere 3 güllep böwrüne dürtüň, beýdin şeýdin ýatyrmaňşyn diýipdir. 3 güllep ýatyrmandyr inni her eline bir däne şişe alladyr diýipdir. Inni zat diýmän diýipdir. Şişe alyp durupdyr. 1 saat geçip geçmäke erkilip şişele gaçyp dewilipdir. Sen maňa näjere ýatmaýan diýip aýtýan. Sen 1 saat ýatsaň, 1 saat durup bilmedin şişele dewilli. Eger men ýatsam ýer göňder garda diýdi. Mudiriyet edipdi Hudaý Taala. Muhaymin hem zatdan habarly, hemişe murakip, hemişe mudir, muhaymin ýanady. Näjere zendegimize getirmeli? Yani biz de özümüze mudiriyet etmeli. Nefsimiz, teleki dağlara gitýän nädir? Ahlaklarymyz, raftarlarymız, yüreklerimiz. İmam Muhammed Gazali aýtýar, bir musulman adam günne 24 sagatyny uykusyndan başga 4 bölek etmeli zendegisini diýipdir. Etmeli şol musulman dogallary. Uykusyndan başga ýaşaýyşyny günne 4 bölek etsin diýipdir. Bir bölekni emrar-ı maaş, zenanasyna oglanjygyna iýitişi gerek da, zendegini kawalasyn. Bir bölегünne namaz wagtlary bolýar ýa beýleki wagtlar ibadata has bersin. Bir bölегünne salim tehrile bolýar, zenanan bilen oturuşmak, gülüşmek, oglanjyklaryň bilen oňa haslan. Bir bölегünne diýipdir, hatda aqal bir 10 naýgada bolsa, öz nefsine murakabet etsin. Ey men şunu näme etdim, daňatan nämer. Erti namazym okuydymy? Öýlene çellim gözüm bilen näme günah edipdirin? Kulagym bilen gıybet eden nädirna? Ya öýle gije ýatjak bolanda ýarym saat 10 naýga özüňi murakabet et. Hisse murakabet özüňe gelsin, sen muhaymin özüňe. Öz eliň aşağı näkile, zenanan, ogulgyzyň, şolara muhaymin bol, mudiriyet et. Näjere habarly bol, kim bilen oturuşup durýar? Eline mobaýla berip dirsin, öz ihtiýaryna hawka berip dirsin, näme zady gözleýär? Nirede yatıp durýar? Aya akidasy dogrymy, imany dogrymy, namazyny okuýarmy, okuýmaýarmy? Daşary çykanyna kimle bilen gezýär? Zenanan näjere, kim bilen kepleşýär, kim bilen irtibaty bar? Şularlara mudiriyet et. Ya şägirdleň öz mesuliyetin eliniň aşagyndaky adamlara muhayminetin bolsun musulman dogan. Bu adyňda hususiýatlaryndan haýsy bir adam gusl edip 2 rekat namaz okuyup ihlasy kamil bilen şi Hudaý Taalaň ya muhaymin diýen adyny 100 gözek okuýsa, Hudaý Taala şu adynyň hormatyna şoň için daşyn pak eder diýip. Bir adamda bir zady ýitse 115 gezek ya muhaymin ya muhaymin ya muhaymin diýip 115 gezek ihlas bilen imany kamil bilen okuysa Hudaý Taala şol ýiten zadynyň jaýyny zehnine goýar şol adamy diýip aýtdyr. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimizin günäsini geçsin. Hemmemizi bu dünýede awray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.